Salam iri illeşler şu gün 2025 yılın 17. Avgusti yekşenme, heplerine yekşenme günü hoş geldiniz. Şu gün demokratik opozisiyasının kanallarına. Şu gün ne biz aktivistler olup, bütün Türkmen opozisiyasının aktivistleri olup, biz şu günkü gepleşimizde öz pikirimizi, öz nägeliklerimizi Türkmen hükümetine karşı bildirecek bolýar ve siyasi sorularda yatan bizim yoldaşlarımızı, iginleşlerimizi bolacak bolýar. Şu günkü çıkışımızda yine men birinji bilen söz alýan we şu ýerde aýdyp geçeceklerim 24 güne golay boldy Alişer Sahatov bilen Abdullah Urusov bizim ýa-ni informasiony ulgamlarda şolaryň atları ýitdi, şolar görnenok. Biz şolaryň nirdedigini bilemdik. Şuňky günde Türk hökümeti bizim adwokatlarymyza onuň maşgalatyna we bizim ýa-ni zaproslarymyza, bizim hat bilen üstü bilen ýülenýän hemme soralarymyza jogap berenok we jogap al bilemdik. Bu näme alamaty? Bu Türkiýe döwletiniň Elaytada Erdogan, Recep Tayyip Erdogan ve onun hükümetinin Türkmenistan'ın Türkmenistan'ın katnaşık ediyenin tuğd ediye ve bütün dünya konvensiyalarını yani halkara şertnamalarını bozyanlığını görkediye. Bunun esası bakanasam Türkmenistan öz galını yani Türkiye veriye, Türkiye'de aptalla başka bir şertnama bağlanışıklar edip yani şu Türkmen rejiminin, diktatör rejiminin isteklerini yerine getiriyor. Bu bolsa katı erkençler. Men Türk prezidentine yani Recep Tayyip Erdogan'ı ýülenýän. Recep Tayyip Erdogan, siz öz çıkışlarınızda Türkmen doğumlarını diýmän. Bütün Türkmen halkı häzir Alişer Sahatov, Abdullah Urusov, Umutjan Bekçanova şunun ykballaryna seredýär. Siz her ýerde edişiniz ýaly egerde imtimce yitirip adamları Türkmenistan'a geçirseňiz, onunla siz ömürlük Türkmen halkynyň düşmany bolarsyňyz. Siz ömürlük Türkmen halkyna garşy adam bolarsyňyz. Sebäbi şol adamlar, şu ýagny adamlar, ondan başga adamlar, Maksat Bayramov, Azat Issykov, Ruşen Klyçev, şol ýaly oglanlar, ýagny aktivistler Türkmenistana ýerildi. Olara hiç hili kömekler edilmedi. Olara hiç hili adam hakları goýan gurumlar kömek ettirmediňiz. Siz şolara pägerçilik döretdiňiz. Şonuň üçin şol gedek, egerde şu gedek siz şonu etdiňiz, biz sizi Türkmen halkynyň düşmany, Türkmen halkyna garşy güreşen adam edil. Türkmenistanyň ataly ogul watan düşmanlary ýaly hatap etmeli bol ve geljekde siziň bilen gatnaşyklar gurmana ululu kynçylyklar bolar. Şonuň üçin Türkmen halkynyň ömrüne siz sözläp ya bağışlama diýmeli bolsaňyz ya da eden hereketlerinizi düşündirmeli bolsaňyz. Ine şonuň üçin men häzir ýene bir ýere ýülenýän Recep Tayyip Erdogan'ın hükümetine ve özüne Türkmen halkı için, Türkmen doğumluğu için bir zat etjek bolsaňyz kanunlara ünsörün, Türkiýanyň bütün dünya çeken yani konvensiyalarına ünsörün, onnaky şertnamalara, konvensiyalara ünsörün ve adam haklarını gorumana beýleki yani adam hakları goýan gurumalara işlemeni mümkinçilik göredinde kanunçylygy hüküm sürün. Men ilk sözi Diana geçirýän, Diana gражданский aktivist, Türkmenistan gраждан aktivisti. Şuraya gраждан aktivistlerimiz bizde Türkmenistan'ın içinde daşınına ba, içindäki çıkış etbilen ok, gorkmaly bolýarlar. Şonuň üçin daşynna adamlar, içindäki adamlar derek şonuň niýetlerini, şonuň isleglerini, şonuň pikirlerini, şonuň nägeliklerini, arzularını aýtmaly bolýarlar. Diana, söz sizden aýdyberin. Да, здравствуйте, уважаемые зрители, граждане Туркменистана и все, кто сегодня присутствует на этом эфире. Сегодняшний наш эфир посвящен похищению
То есть не похищению, а так как бесследно исчезли наших два активиста, это Алишер Сахатов и Абдулла Урусов. Уже в течение 24 дней мы не можем получить информацию ни из Туркменистана и ни от властей Турции, что является преступлением и нарушением Конституции Туркменистана, Конституции Турции и международного права. Незаконное похищение и насильственное исчезновение, нарушение статьи 23 Конституции Туркменистана, гарантирующее право на свободу и личную неприкосновенность, а также нарушение Международного пакта о гражданских и политических правах, статья 9 и статья 16. Нарушение свободы слова. Согласно статье 28 Конституции Туркменистана, каждому гарантируется свобода мнения и его свободное выражение. Международный пакт о гражданских и политических правах, статья 19, закрепляет это право в том числе для критики власти. Нарушение права на международную защиту, статья 14 Всеобщей декларации прав человека, закрепляет право каждого искать убежище в других странах. Принудительный вывоз активистов из стран, где им предоставлена защита, является грубейшим нарушением принципа невысылки, закрепленного Конвенцией о статусе беженцев 1951 года, а также нарушение права на справедливый суд. Конституция Туркменистана, статья 101-106, провозглашает независимость суда, однако в реальности судебная система полностью подчинена исполнительной власти, что признано международным сообществом. Дорогие наши граждане, то, что сейчас происходит в 21 веке, те, кто является гарантами Конституции, так же, как и власть Туркменистана, также и власть Турции, являются прямыми нарушителями этой самой Конституции и международного права. То есть перед мировой общественностью вы сейчас выглядите именно преступниками. У меня такое сложилось ощущение, что мы вернулись в 90-е годы, когда правил бандитизм. Мы не просим, мы требуем информацию о наших активистах Алишере Сахатове и Абдулле Урусове, а также те активисты, которые были раньше похищены с территории Российской Федерации, а также с территории Турции. Мы хотим знать об их судьбе, о их местонахождении и о тех условиях, в которых они сейчас находятся. А также мы не позволим, чтобы то же самое произошло с Умидой Бекчановой и также с другими активистами, которые находятся на территории других стран. Благодарю. Мурат Курбанович, Микрофон. звук. Спасибо большое, Диана. Вот Диана очень хорошо подчеркнула, она перечислила все статьи, которые нарушила турецкая сторона, то есть турецкое правительство и туркменское правительство. В конце нашего эфира мы подготовим письмо, и это письмо будет направлено во все инстанции, и все участники этого эфира подпишут это письмо, и во все инстанции, во все международные организации, правозащитные организации, спецдокладчику по Турции, по Туркменистану, в ООН и во все страны, демократические страны, в МИД этих стран и во все посольства Туркменистана. А это событие должно откликнуться у всех людей, кто сегодня стоит на стороне демократии, на стороне справедливости, на стороне гуманности, поддержать этот наш процесс по поддержке наших активистов. Следующее слово представляется нашему активисту, гражданскому активисту, нашему блогеру, активному блогеру сегодня, за которым очень много наших туркменских граждан наблюдают, слушают его и выходят на связь. Это Талиб Аббасов. Талиб Аббасов, слово вам, пожалуйста. Assalamu alaikum, hormatly ileşler, aziz vatandaşlar. Men şu gün süňňizde ören agyr bir mesele barada çykyş edýän. İki sany gahrman ýaş blogger Alisher Sakhatov we Abdullah Urusov Türkiýe deportasiýa lagerinde saklandy. Olar diňe hakykata aýdanlyklar üçin izlanylýardylar. Emma iň gynanyrjy zat olaryň izini häzirlikçe hiç kim bilmeýär. Olar ýitirim boldy. Biziň düşünüşimize gerek Türkiýanyň häkimetleri olaryň ykbaly üçin jogapkärdir. Sebäbi olar şu ýurt tarapyndan tutsak edilip Türkmen rejimine tapşyrylma kopunyň astyna saklandylar. Bu bolsa diňe bir adam hukuklaryň bolmak däle, eýsem diktatura bilen hyzmatlaşykdyr. Men Türkiýanyň häkimetine ýüzlenýän. Siz diktatorun elini güýçlendirmeye besedin. Siz demokratiýa, adam hukuklary, adatlyk diýilýän gymmatlyklar bar bolsa,
Onda olar goraman wagty geldi. Alişer bilen Abdullah'nın ykbaly olaryň ködäle ähli türkmen halkynyň ykbaly bilen baglanşyklydyr. Biz ähli halkara jemgyýetçiligini bu ýagdaýdan habardar bolmaga, sesin çykarmaga çağırýas. Ýitirim bolanlaryň izlerini tapylmaly, olaryň azatlyga çykmagy üçin edilmeli. Biz dimmars, biz susmars, biz bu zulmy aýtmazdan goýmars. Sag bolun. Sağ olun Talip. Türkmenistan'ın siyah tutuklarda yatan hemme adamlara azatlyk talap edýär. Indiki sözü men sizin ruhsatınız bilen Zarina Ahtiyamova berýän Zarina Kötsüzden aýdyrym. Здравствуйте, меня зовут Зарина Ахтямова, я активистка. Я защищаю также права наших людей, детей. У нас сегодня ситуация очень тяжелая. У нас 3 месяца тому назад забрали Алишера Сахатова и Абдулла Урусова. Мы в этом зоме собрались ради них. И еще у нас активистка есть, которая сейчас сидит в депортационном лагере. Как ее звали я? Умида. Умида Umida Бекчан. Bekçanova. Да, все равно она тоже человек, тоже активистка, поэтому мы не должны бросать наших людей, которые борются за диктатуру, которые борются, помогают народу. Голос народа мы все общие, поэтому мы должны все быть вместе. Вот мы все активисты собрались им на помощь, чтобы показать, что мы все вместе, мы дружные, мы активисты. Мы будем бороться до последнего. Где наши активисты Алишер Сахатов и Абдулла Урусов? Мы также требуем Турции сказать, что Эдирне Гёндарма Мерkezina обязана нам сказать, куда их забрали, что забрали. Если даже депортировали в Туркменистан, нам обязательно должны сообщить. Но до сих пор уже 24 дня, как их нету. Ни слуха, ни духа их нету. Куда они пропали? Без вести же так же не пропадешь же человек. Здесь нарушаются законы и турецкого, и также туркменские законы. Похищение людей. Где это видимо? В 21 веке живем. Нам сообщите срочно, где они. Мы не будем стоять, мы не будем молчать. Мы также будем каждый день требовать у власти Турции и также у власти Туркменистана. Спасибо. Alişer Sahatova, Abdullah Urusova, Umidcan Bekçanova azatlyk. Indiki sözü men Demokratik Güýçleriň Koordinasiýon Centrynyň ýolbaşçysy Muhammed Düýeje söz berýän. Muhammed ağa aýdyň sözüden. Salam vatandaşlar, salam kahraman aktivistler. Men hemme Türkiye devletinin yol başçılarının bir daha da üntün çekecek bolýar. Şuň 24 gün sizin ýurdunuzda bizim 2 tane kahraman aktivistimizi Türkiye polisiýasy ýörüýte alyp gitdiler. Onun advokatlary var. Ýöne şu neçelliğin Türkiye devleti şolun nirdeligini aydana. Şolun birinin iğnine 4 tane çağatı var. Ayalı var. Gözüne getirin. Yani Türkiye'de 4 tane çağa eceleri bilen 24 gülle polisiyan, Türkiye polisiyasının alıp giden adamlarının nirdeligini bilen abla. Şu bir katastrof. Türkiye devleti 21. asırda 4 tane çağan gece unni ağlap göz yaşını cıdap sesini çıkarman otuyor. Türkiye devletinin hukuk koruyucu kuramaları neçe pres konferansiye verdiler. Televizyonuna aittiler. Meclise çıkış ettiler. Yöne Türkiye devleti şu neçelliğin ofisalini bize cevap verene. Birinciden gelecekki bütün Türk milletlerinin halkının önüne Türkiye bilen ara katnaşığına ulu ziyan getirecek mef'alimdir. Türkiye devletinin şuun kuun Türkmenistan talab oturan yakası belli cinayetkarlı bilen gizlin bir tofordat etyenlerini anlatıyor. Şu da
Türkmen halkının, Türkiye halkının arasındaki ara katnaşığına belli bir derecede diyan koyacaklığı mesmelimdir. Şu mesele bütün Türkmen tarihine kara hatla bilen yazılacak zatlan birdir. Türkiye devleti şuna düşünsün. Türkiye devleti hükmani yağdayda Türkmen halkının önüne şu etyen işlerine cevap vermeliler. Türkiye devleti önkü iyi veren kahraman aktivistlerimizi ıkbalı nemi bolonluğunu hakkında hükmen bize cevap vermeliler. Önkü giyilip doğrudan ekiden kahramanlarımızdan hiç iyili haber, ne kardeşlerinin haberi var, ne bizim haberimiz var. Ne Türkmen devletinin özün cevap verdiği şolun önüne, bizim önümüzde cemiyetçiliğin önüne, şolun akbalı var da bir da aytmalılar deyip özün cevap verin diyor. İkinci men aytacaklardım, Türkiye devleti bilsin. Türkmenistanlılar hiç vakt bu aktivistlerin ıkbalına bir parvay karamar. İnni şuun kun Türkmenistan'ın içinden bizim halkımız şuları aladı edip Türkmenistan'ın prezidentine yüzlenme kabul edip şeyle çıkış etyerler. Eğer vatandaşım. Şunu ben koyubilemek adına. Muhammed ağa, men goýaýyn şonu. Şunu koya, sen özün koya. Ha, Ben onu kuturayım. Eğer Türkiye devleti fikir etyen bolsa, Türkmenistanlılar şunu bir neçe un giyip takvaylı hiç zat demeyliyattan çıkarır deydi. Ol yanlış ya. Türkmenistanlıların hareketi 5 yıllap iyidi giderlik gazaplı. Hemme peskeçiliğin şu ne geldi. Biz kökümüzü vurduk. Bizim yurdumuzda şu halkın hareketine gelmek daha da bir priçine var. Yurdumu tağlayarlar, halkımız kulçuluğa uğurdular. Bizim yurdumuzda halkımızı közeyerler. Bir edalatçılık hem mesferesinde var. Şu zatla var olsa bu hareket hiç vakit yetmiyor. Bir günme unnen bağdalıyor. Bir eyyem kökünü vurdu. Şol için bir hareketin önüne hiç kim geçebilmiyor. Amen. Şu yakınlıkta inni ben öz sağlığım boyunca şu an edilmedim, etmelim. Hem de adam tayin yönünü 1. sentyabrda Toronto'da Türkiye'nin konsolluğu var. Türkiye'nin 2 tane mektebi var. Bir tane ulu kollocu var. Şonga önüne maşinin hemmesine kahramanlığın suratını vurup Anglis diline, Türk diline giyce ünlü şolun yerine mikrofondan kıygırıp Türkiye'de ne hilli cinayet Türk devleti, Türkmen'den karşısına etkilerini ben beyan ederim. Şol için Türkiye devleti fikir etmeden şu zat şeyle yatar, hiç kim sesini çıkarmar. Bizim öz cinayetçilikli maksadımıza yeter deyip biz onu ettirtmezdi. Şol için vatandaşlar bizim aktif, iyiliği kahar kazaklı aktivistleri kollamaklarımız yurdun içinde kanunçılığı, adaletçılığı berkarar ettiğimizdir. Şol için aktivistlerimiz kollaylayın, aktivistlerimizin yerine durayın. Sağ olun Muhammed ağam. Men häzir şol ýüzlenmäni goýaýyn. Ne Türkmenistanyň bir aýal maşgalam Alişer Sahat we Abdullah Urusow gollamak boýunça öz ýüzlenmäni Türkmenistanyň prezidentine Serdar Berdimuhamedowa iýerýär. Ýa şonu dinläliň. Ben koyayım olmasa. Muhammedov Türkiye devletinde yaşayan Türkmen migrantları bolan
ve aktivisti bolan Alşir Sahatov bilen Abdulla Orusov bir kanun şekilde tutulup yitirim bolly. Olar halkın sesi olup adamların azat durmuşda boledin yaşamağı üçün görüşdüler. Olar siyasata karşı gitmeyen yurtta bolyan büyüklü kemçilikleri aittiler. Olar vatan dönükleri değil, olar vatanmazın hakik merdana yigitleridir. Sizi näme üçin bolyan bir düzgünçülüklere seretmeyen aktivistler tutup ýok edip yitirim edýärsiňiz. Her bir insanyň öz düşünjesini aýtmagy, ony beýan etmäge haky bardyr. Egerde Türkmenistan demokratik dünýäwi döwlet bolýan bolsa, syýasy tutsaglary boşadyň. Goý olar öz öýlerine, maşgalasyna gowuşsunlar. Biz halk bolup syýasy tutsaglary azatlyk talap edýäs. Köp sağ olun Muhammed ağa, size de işinize üstünlük. Boldy. Indi men sözü Muhammed Ağa köp sağ bolun. Men sözü Amerikada DWT toplumynyň vekili Nurjan Süzer'e berýän. Nurjan apa söz sizden. Sağ olun söz vereniz için. Men şu Türkmenistan'ın hem de Türkiye'nin hükümetine yüzlenmek isteyen. İnha şu ol bir tarih yazılı diyor. İnha bizim oğlanlarımız aktivist oğlanlarımız yani onların hiç bir politik siyasetten gürleyen dağları yok. Dine halkın hal yaldığını aydın güde getirdiler, dile getirdiler, halka sundular. O tayda bir ervetlik yok. Ne separatizm var, ne terörizm var. Ama siz onları aldınız da yok ettiniz. Onların ıkvalı belli değil. İnha, siz fikir ediyorsunuz aktivistleri yekayıkıdır, alır, yok eder. Yok. Siz birini alsanız aktivistler 100 sanıyor çıkıyor. Onun için halka değmem. Konstitusyada bir söz azatlığı var. Her kim öz azatlığı sözünü özgürce, azatça gepleme hakkı var. Siz olsa onları türmelere atıp, gıynap, öldürüp, yok edip şey diyorsunuz. İnha berden böyle yüzlenmek isteyen Türkiye devletine şu yiten oğlanların onlara siz cevap vermeli. Sebebi onların giden günü belli değil, çıkan günü belli değil. Diyanız bir küçücük kağıt ellerine tuttursanız o neymişim serbest bırakıldı. Nerede serbest bırakılsa oğlanlar nerede in ederler olur. Yani arkasında ağla oturan bir giden maşgalalar var, çağırcıklar var. Yani eğer sizin vicdanınız var olsa birazcık rehminiz gelmedi. Bir de hiç de etmedik yaldığında siz böyle adamları tutuklapıyorsunuz. İndiki gece kiminki onu bir biledin onda aydın. Yani türmedeki yatan tutsavları da Murat Düşemov ve Mansur Mengel ve bir giden yeni de oğlanlarımız var. Hemesine azatlık istiyoruz. Siz böyle yaka alıp dıynar aktivitelerden deyip fikir etmeyin. Bunun arkası hasta beter mevcut. Halk yani narazılığına görküz başladılar. Akçalar Türkmenistan'ın içinde var. Biz görüyoruz. Yani iki hükümette de yüzlenmek isteyen oğlanın ıkbalı vardı. Cevap vermenizi. Cevapsız koyma. Bunlarla abraşenyeler, yüzlenmeler madama edip dururuz. Te taplayan çağırırlar. Böyle hoş sağ olun. Sağ olun Nurjan apam. Türkmenistan'daki bir kanun ýagdaýda tutsak edilenler Mansur Mengel we Murat Düşemov azatlyk talap edýär. Indi men sözü bizim cemiyet aktivistimize berýän Süleyman söz sizden. Aýdyň. أنا مريت بساعد جين أنا كوبنش dinleyen bizleri ve Abdullah ve Alişer'i
yakından tanımasam da ol ikisinin şeyde Hoklu buraya da tutup attığım öğren karşı bir yaşlar olarak ve buna dur demek gerekir. Şimdi bu 19 yıllık diktatör, 30 yıllık diktatörünün kökleri has bir şuna giden için artık boyup gitmeye amaçla biz Türkmen halk olup görüşüp almamız gerek ve tiz vakitte doğru propaganda edip halkı doğru çağrışlara çağırmamız gerek ve hem de öz durmamız gerek. Yani. Türmedeki yatan siyasi aktivistleri belki halk olup ya köp adam bilendir diyeyim aytbilecekler. Tabii öz garnaşamız ile daha gürleşenimiz vakti olar da çından korkuyorlar şu hareketlerden ve biz de başardığımızdan aktivizmi yaratmaya çalışıyoruz. Yani benim aytacağım şu kadar. Sağ olun Süleyman. Hormatly izleyijiler, men ine Türkmenistan'ın prezidentine, iki kelleli prezidenti Atalogul Gurbanuly öz tohumynyň milli lider bolan Berdimuhamedova ve onun oğlu, bizim setlerimizde oğlan Serdar Berdimuhamedov öýlenýär. Her bir aktivisti batanygda Hökman Güller aktivistler emele gelýär. Bizim bilen ýa habarlaşyp, bize meni durjak gelip çykyp başlaýarlar. Bu siz bara Türkmenistan'ın daşını yankı Timaja aylanda Türkmenistan türme eden. Hem de grazlarına basmalı ortamı. Şunun için sizin vaktiniz geldi. Nesip olsa şu yıl biz sizden din yap. Biz Türkmen halkını azad ederiz inşallah şu yıl. Men sözü yankı cemiyet aktivisti ayna veren ayna söz sizden ayrılın. Sağ olun söz vereniz için. Орысша гепläp bilerin, doğru değil mi? İstenik dinlendim. Сегодня я хочу говорить о том, что вообще нельзя замалчивать. Наши активисты Алишер Сахатов и Абдулла Урусов были задержаны миграционной службой Турции. Но при этом там же, в Синопе, они без вести пропали. Они не преступники, они голоса правды. Но в Турции у нас на данное время у активистов нету никакой защиты. Здесь можно похитить, заставить замолчать, и никто об этом даже не спросит. Вот, я сейчас лично требую у турецких властей, если наши активисты не отправлены в Туркменистан, немедленно их освободить, потому что турецкое государство – это правовое демократическое государство. И они обязаны прислушиваться законам, международным законам. Вот. А также я бы хотела отметить о Нохоре недавно было стихийное бедствие, как бы погибшие там есть. Вот. Я бы как бы всем там пропавшим, погибшим башсалы длен. Вот. И как бы мы требуем активисты освобождения всех и в Турции, и как бы в Туркменистане всех политзаключенных. Они не враги, они просто голоса правды, голос народа, который народ сейчас на данное время не может говорить, но как бы мы показываем и говорим, где правда, где неправда. Вот. Поэтому мы требуем их освобождения. И у турецких властей, и также и у туркменского правительства. Немедленно освободите всех политзаключенных. Спасибо. Спасибо, Айна. Слово следующее представляется Алиму, гражданскому активисту Туркменистана Алиму. Алим, слово за вами. Assalamu alaikum vatandaşlar. Men Türkmenistan'ın grajdan hükümetin politikasyny gollamak, azat media yok, internet ulgamy iň pes derejede Türkmenistan raýaty bolup
hiç bir goňşy döwletlerden hem Ýewropadan hem halka kömek bolmajagyny bilýän. Biz halk bolup ähli ýollar ulanyp halk hakymyda talap etmek üçin köşke barmakdan başga çäre göremok. Bu goňşy döwletlerde diktatura döwletlerinde bolşy hem biziň ýurdumyzda da azat erkin söz azatlygy hiç el ýagdaýda ýok. Hatda diňe bir aktivistler däl, dini bir düşünjesi bolan adamlar da bir bolsy nemelerde ýönkemeler, töhmet atyp türmäge basmany basyp dowam edip gelýärler bu ýyllardan bäri bolup gelýän da şonuň üçin aktivistlerden etjek ullokan haýyşym biz halkymyzy, watanymyzy azat etmesek, indi bundan başga çykalygy ýok. Biziň Türkiýeň hökümetinden hem Türkmenistan hökümetinden hem başga döwletleriň hökümetinden hem bize hiç bir haýyr gelmejek. Biz özümüz ýola çykmaly. Sag bolun. Sağ olun, köp sağ olun. Я хотел бы напомнить суть нашего сегодняшнего выступления. Как вы знаете, 24 дня назад турецкие власти выпустили Алишера Сахатова и Абдуллу Урусова из депортационного лагеря. Буквально через 5 минут они пропали. Они задержаны, их отправили в Туркменистан каким-то образом, или какие-то действия произошли. Никаких ответов нет от турецких властей. Турецкие власти говорят, что их отпустили, и они были освобождены. Все запросы адвокатов, родственников и так далее, этих гражданских активистов Алишера Сахатова и Абдулла Урусова не привели никаким успехам. На сегодняшний день турецкие власти или скрывают Алишера Сахатова и Абдулла Урусова, или же они тайно, договорившись с властями Туркменистана, диктатором Гурбанулы и Сердаром Бердымухамедовым, переправили в Туркменистан. Если это второе событие, то это уже похищение людей на территории других стран, и это нарушение всех международных конвенций со стороны турецких властей и туркменских властей. То турецкая сторона переходит на сторону зла, на сторону диктатуры Туркменистана и совместно осуществляет спецоперации на территории Турции. Этим своим зумом мы хотим потребовать от турецких властей дать срочно ответ семье Алишера Сахатова. Семья, состоящая из 4 детей, и супруги Алишера Сахатова, днем и ночью плачут, не знают, где находится вот уже 24 дня Алишер Сахатов и Абдулла Урусов. Если у вас осталось хоть какое-то гуманное право или какая-то справедливость, я обращаюсь к правительству Турции, вы должны ответить семье из Туркменистана, которая потеряла своего кормильца, своего мужа, своего отца. Мы требуем от властей Турции срочно дать ответ. Следующее слово представляется активисту ДВТ Назару. Назар, слово за вами. Звук включите, Здравствуйте. пожалуйста. Здравствуйте всем. Меня зовут Назар Джуманазаров. Я гражданский активист по защите прав человека. И сегодня мы здесь, чтобы обсудить пропажу и возможное похищение 2 гражданских активистов Алишера Сахатова и Абдулла Урусова. Я подготовил речь, которую я очень хотел бы прочитать. Сегодня мы здесь ради 2 людей, Алишера Сахатова и Абдулла Урусова, 2 активистов, которых вы все знаете, 2 молодых мужчин, чья единственная вина в том, что они осмелились сказать правду. Они не взяли в руки оружие, они не разрушали, они не воровали. Они просто хотели, чтобы туркменский народ жил достойно, чтобы нас считали людьми, а не безволной массой. Их арестовали и пытались заставить замолчать. А теперь по всем признакам их выдали Туркменистану. И сегодня я хочу, чтобы мы все вместе сказали, что мы не согласны. Что мы не согласны, что за свободу слова можно похищать людей. И мы не согласны, что наш народ должен снова и снова жить в страхе. Я вырос в Туркменистане, видел, как наши родители молчали, я видел, как поколения принимали унижение, как будто это наша судьба. Но я спрашиваю вас, разве это наша судьба? Разве мы рождены, чтобы быть рабами страха? Алишер и Абдулла — это не просто 2 имени, это пример того, что мы можем быть смелыми как народ. И сегодня у нас есть этот выбор. Либо мы снова
отводим глаза и делаем вид, что ничего не происходит, либо мы говорим сегодня «хватит», и мы принимаем какие-то действия, и мы принимаем решения. Хватит того, что с нами обращаются хуже, чем с животными. Хватит того, что наши семьи живут в нищете, когда страна утопает в богатствах. Они не наше правительство. Они не за нас. Они против. И хватит того, что смелых людей нашего народа запугивают, ломают и сажают за решетку. Каждый раз, когда мы молчим, они становятся сильнее. Каждый раз, когда мы поднимаем голос, они теряют почву под ногами. Потому что власть, построенная на страхе, разрушается тогда, когда люди перестают ее бояться. И я верю, что тот день все ближе. День, когда мы проснемся в Туркменистане, где нет страха, где у людей есть работа, свобода, возможность выезжать и возможность возвращаться, где дети учатся в настоящих школах, а не зубрят пустые лозунги, где закон защищает людей, а не убивает их. Алишер и Абдулла заплатили страшную цену за наше будущее, и я прошу вас, не дайте их жертве пропасть зря. Не молчите, не отворачивайтесь, делитесь их историей и произносите их имена. Свободу Алишеру и свободу Абдулле. Свободу туркменскому народу. Браво. Респект вам. Спасибо Назару. Да, Нурман Назару. спасибо, Назар. Да. И мы проснемся в стране, где нет страха и где торжествует справедливость. Следующее слово представляется Нурмухамед Анаеву, гражданскому активисту, блогеру, нашему самому активному активисту. Нуры, söz senden. Assalamu alaikum vatandaşlar. Şuun bu yere hemmeňiz bilişiňiz ýaly soňky wakalar esasında Alişer Sahatov we ýynaşdyk. We beýleki syýasy tutsaglar bar, türmelerde şolar üçinem, şolar wada, şolaryň haky üçinem ýynaşdyk. Şu taýdan Alişer Sahatov we Abdulla Urusowyň ýynalyp äkidilenen bolsa, äkidilmedigen bolsa, ýitirilme ullukan kanuny gödök bodulmalar bardygyny özüňizden bilýäňiz. Ilki bilen Alişer Sahatowyň suuduna sereden Samsun idari suudy sığınma bolan nemesini atkaz etdiler. Nämemiş Türkmenistana gitse türme basmak ýokmuş. Ha görüşüňiz ýaly göç idaresinden göýörlük diýenden soň şulikowlan tizen tiz ýitirildi. Belkim Türkmenistana äkidendirler, biz bilemzok. Türkmenistanyň türmesinde häzir azap çekkendirler zok. Hiç zat bilemzok. We şu taýda biz gödök kanunlamaryň hemmesine şaýat bolduk. Türkmenistan tarapdanam, Türkiýe tarapdanam. Indi men şu ýerden iki çağırış etjek, biri Türkmenistanyň häkimetine, birim Türkmen halkyna. Türkmenistan häkimetine etjek çağırışym sizi soňky edek kanuny ýollan çykmazlyga çağırýar. Soňky edek bu duýduruş kanuny ýollan çykmaň, çykmaň, çykmaň. Adalet meňede gerek bolar. Şu baskılan adalatyňyzy siziň özüňiz şu halkdan sorajakdygyňyzy biz bilýäs. Eger siz şu ýolla kanuny ýollan çykyp hereket edýän bolsaňyz, onda bizde ýene ýekeje variant galýar. Olam halk bolup ayağa alyp köşke tarap ýöremek bolýar. Olam türkmen halky üçin kanunlarynam ýokarda ol. Inni Berdimuhamedowlar sizler utulluňyz, sizler ýeňildiňiz. Tutnama gerekmi? Anha bir adamyny tutýaňyz, 5 çykýa, 10 çykýa ýerine. Hatda Türkmenistanyň içinden hem ses uradyp size, eger siz dünýäwi demokratik döň bolsaňyz, onda näme üçin öz pikirini aýdan adamlar size diýerler. Ve adamlar gorkanyp gaýtan beter gürleýärler. Bu diýmek siz utulluňyz. Hatda şu olanlaryň terroristligine ýa-da kanun pozanlygyny ýeje adam aýdyp bilenok. Ýöne şonuň dälligini bolyn, şu taýdaky adamlaryň aýdyşy ýaly şol sanyna Türkmenistanyň içindäki adamlaram aýdyp otýar. Siz şonuň üçin ýeňildiňiz.
Siz şu görüşde yeňildiňiz Berdimuhamedowlar we azajyk möhletden inşallah şu 2025-nji ýylda eger siz kanuny ýoldan çykmaga şey dip dowam edýän bolsaňyz hem öz kararyna geler diýip umyt edýän. Allahan Türkmen halkyny gorusun, Türkmen halkyna güç, guwat, gaýrat bersin. Birleşeliň watandaşlar, görüşüňiz ýaly terörist tutan ýaly dagda el avtomatly adam tutan ýaly edip gidip girlemekleri kanuna ýagan, hatta onuň erkin suud etmäge bolan hukugyny basyladylar. Bolmasa adwokat tutmaga da hukuk bolmaly, suudam erkin bolmaly. O zatlara edilmän diňe Türkmenistanda şular ýaly bolýar. Hatta goňşy döwletlerde de bolan şular ýaly. Şonuň üçin ýene bir halka jewslige çağıryan, agdywirlige çağıryan, oleşekde yüküm yok, yıkılsa havarım yok etmäliň. Şol insanyny ýylan size de çakmaga gelmäke, giç bolmaka birleşeliň watandaşlar. Alişere Abdullah, Murat Düşenf, Mansur Mingelov we belki tutulary içeride ýatan siyasi tutulary Melik Allahmuradow studentymyza we adana şu wagt ýadyma düşmedik belki aktivistlerimize hemmesine azatlyk talap edýäs. Köp sag bolun. Sağ olun. Sağ olun. Azatlyk talap edýär. Menin sözi ýa-ni Zarina Akçama toğraly bir söz aýtjak diýip şoňa berýän. Zarina jemlen onsoň biz tamamlaýarys efirimizde. Я хотела здесь добавить, что Турция у Алишера и у Абдуллы и также у других активистов даётся здесь уларсарсы корума. Корума демек это защита демек, понимаете? Как вы защищаете людей, когда у вас с вашей же страны, с Турции, так просто-напросто забрать людей? Также вы забрали или отдали Турции Алишера и Абдуллу, и как вы отдали им, также и верните их обратно. Мы требуем, мы не остановимся. Мы будем хотя бы, сколько дней бы ни проходило, мы все равно будем выступать и будем у вас это спрашивать. В Туркменистане было недавно происшествие наводнения, Нохур. Также обратно же забыли про него, бедствие. Там люди умирали. Там было много всего, но никогда нету в туркменских новостях или там телевидении про это, сколько человек, например, умерло, сколько человек там живы, что случилось, какая помощь им пришла. Бердымухамедовы, мы вас не выбирали, вы нам не нужны, потому что у вас кровавые руки. Оставьте народ, пожалуйста, в покое, чтобы люди жили хорошо. Спасибо. Спасибо большое. Hormatly illeşler, hormatly watandaşlar. Şu gün biz size Alişer Sahatowy, Abdullah Urusowy, Umidjan Bekjanowy, Türkmenistanyň aktivistler, Mansur Mingelowy, Türkmenistanyň Murat Düşenowy, Melik studenti we biýlik aktivistler gollap çykyş etdik we Türkmenistanyň prezidentine, Türkiýanyň prezidentine güldürdik. Kanun bozmany besedin. Kanunçylygy ýüredin, konstitusiýa ünt berin. Türkmenistan bilen Türkiýanyň bol çeken konwensiýa we şertnamalaryna ünt berin. Sebäbi şo şertnamalar konstitusiýadan ileride tutulýar. Şoň üçin şo zatlara ünt berin diýip biz türkmen aktivistler, türkmen grajdanlary iki döwletiň ýolbaşçylaryny kanunçylar çağırýar. Bu bir maskaraçylyk bizim üçin. Indi sizin bilşiňiz ýaly biz awgustyň başynda çykyş edip horor verdik Türkmenistanyň prezidentine Serdar Berdimuhamedowa. Şoň möhületi 20-nji awgustyň saat 10-ny tamamlanýar. Egerde şoňa çelli Türkmenistanyň prezidenti şo soraga jogap bermese, öňküsýaly banditizm, terrorçylyk öz watandaşlaryny başga döwletlerden ogurlamany dowam etse, biziň ýeke tek ýolumyz galýar. Köşküňe barmaly. Men Nuriň bolýan, Nuriň aýdyşýaly, Taliban bolýan aýdyşlar ýaly we beýle aktivistler bolýan, biz aktivistler bolup, türkmen halky bolup, bir gerek aýryp ýadymyz edip köşküňe baryp, bütün dünýä görkezmeli. Türkmenler her wagt kanunyň tarapyndan, adalatlyň tarapyndan we her wagt diňe ýa-ni gahrymançylyk ýol bilen şo zatlar gazanyp bilýänini biz suwd eder. Hormatly ýerleşler, şunun bilen biz efirimizi utarýar.
şuurdaki efire gelen hem aktivistlere men sağ bolsun aýdýan we taňarlygyny bildirýän, bizi izarlap, bizi dinläp, bizim pikirlerimizi paýlaşyp, bizi tanqid edip, bizi gollap gelýän türkmen halkyna da diňe edermeni arzu edýän we iň bizim aýgytly günümüze taýýar bolun. Nesip bolsa şu günlerem daşdal biz meseleni 5 ýyl bundan başladyk. 5 ýylda dinlenmedik ve şonu tamamladık. Hoş sağ olun, inip gepleşiklere çeldi.